Assalamu alaikum. Men hazır yine gala konsert oluyor. Türkmenistan'ın UNESCO bölümünü gala konsert bulunuyor. Hazır navuşunda şu gala konsert Paris'deki UNESCO'nun içinde oluyor. Şu gala konsertte ben videoyu alalım. Şöyle beni Türkmen televizyonu vekiller çağırdı. Ben onu köçürü düştüm. Olur bana salam hormatly vatandaşlar. Häzir men ýanky UNESCO-da ýerleşen. Men näçe adamlarda görüp biz häzir UNESCO-da Mahtumul Pragyň 300 ýylyna bagyşlanyp konsert we ekspozisiýon bar. Şoň ýerjek boldy. Türkmenistan muzeýini ýanky enjamlaryny, suratlaryny, şekillerini hemme Mahtumul Prag boýunça material bolsa getip şurada gösterýärler. Bir topar fransuz adamlar bar, bir topar adam gelýär. Bizim ýazarlyk, bizim giýjek. Ýalňyza men Türkmen telewizionynyň wekilleri bilen görüşdim. Olar iki hepdeler diaspora göläpdiler, Fransada Türkmen diaspora. Bizi görüp şat bolup bizimle gürleşip, bol görüşdi. Sizin interview alacak diýdi. Menem baş üstüne diýdim, bizi içine çağırdy. Bizim kartuşkamız bolmadan o administratif portdan gidirir. Bizim inni beýleki giýilýän ýerden giýjek bolýar. Bilmedim giýmek, ýöne giýjek bolýar. Şu akşam häzir giýer. Meni gelecek materialymda beýan berer, näme geçdi, näme iş boldy. Ine şu 24 aprel 2024 ýyl men UNESCO agryna Türkmen bölümü şu ekspozisiýany oraya ve konsert bulunuyor. Türkmenistan hökümeti, Türkmenistan artistleri, Türkmenistan'ın diksiyonları, rejissörleri gelişiyordu. Material yayarı ve Fransa boyunca material okuyacak oluyor. Bizden alacak olayım, bana MHM işleri geldi. Televizyona grafik kim beni düşündürdü, korktular. Men şol televizyona işleyen adamlar izlenecek bolýan. Muzikantlar gördüm, violonçel, kontrabas, bir topar muzikantlar gördüm, üstünlük arzu etdim, aýtdym, türme, şuňa gelip görkedim. Bizim sivilizasiýany ýylyň ganam ýok, bizim medeniýetimiz urulyp, begendeler ýaş bolan okuylar türme. Bir daha düşünmeli, hökümet işleyen adamlar, biz size karşı değil. Aýtyp Türkmenistan'ı egerde bu taraftan görkedsek, bir elimiz bilen bolýar. Biz yine iki adama karşı terör ve gurbanlığı derdim falan. Onu bizim halkımızı binası veriyor. Bizim adatlığımıza olar, sivil bayraklığımıza olar. Öyle kırıl tuvalyetlerde gerekiyorlar. Kırıl tuvalyetlerde vurunup, kışta vurunup, at itleşip kışlarını vurup gerekiyorlar. Halk yok yani, halkın bayraklarına olar. Yine şol bizi adalatın yokluğunu gösterip bizi motivasyon veriyor. Şu rahatlar duracak falan. Şoň üçin bizim şu ýagdaýyňyza düşünýär we siz rejimi öwmeli, siz rejime akompanýaman etmelerini bilýär. Alazymy ýok, düşünýär, sizem aýlyk almaly, öz hünärinizi etmeli. Ýöne şunday diýen işiniz, size göwnüňe yaranokdur, bize yaranok. Biz düşünýär ýagdaýa, şoň üçin çalışmana, sizem goşulan çalışmada, biz hökümet çalışmady. Gatnaşyp etmeli. Biz hakykatda materiallar verip, hakykatda materiallara halka getirip, biz beýlik döwletleri informasiyonly adalatly ulanyp ösmeli. Ýene o taňyapdyn şol ýaş maşgala we operator bolan bizi video alacak bolýanlara nedi profesör Türkmenistan'a barana birinji sezonda bizi ýeňimizde işimiz etsin ve muzikantlara esasen her konsert oluyor. Şu muzikantlara men üstünlük arzu ediyorum. Sebebi siz niye de Türkmenistan'ın ağırlığını kaldık deseniz bitir olurlar. Bizden dine yalnızca forma baranla siz görmediniz. Huday haklasın da bir ministr mesut bilmiyorum. Yani kısan ahlanik var. Bostum kalı yani mavi ne geliyor bizim tuttuğunu ya şu salonmalıkın salamını ıslah etti.
Şa gülüş başladık bolin. Yanımda jurnalist vardı. Gördük bir gaç ya. Şöyle liftin taşından ılgap gaç ya. Yaşlı ol. Gördüm. Men sportsmen bolsam ýetirilem. Ýygyny goýdan dur. Maskaraçylyk. Ine türkmen korrupsiýon hökümeti. Siziň şu günüňize geleniňizi men düşünýän, pul berip gelýäňiz, pul bermeli bolýaňyz, kezaplyk etmeli bolýaňyz, gelin şu rahatlar duruz bolyň. Ýewropa geleniňizde düýüşiňiz açyp, opozisiýa, watandaşlygyny sizi gollamaly. Şonuň üçin şu rahatlardan gitmeli. 80-nji ýyllaryň bir propagandasy, ýani gurbanlyk şerdar. Don problemde işlemeli adamları öňe çykaryp, öwüp gezip ýör. Üstümizden bütün dünýä gülýär. Bütün dünýä. Men jurnalistlerden sordum därde. Näle dünýä garaşyň Türkmenistana? O diýär, bize ýene gülýär, klonlar diýär. Şu ýaly klonlar halk sylaýan diýsen, wagt halk aglaýar diýdi. Ene ýagdaýlar. Bor hormatly watandaşlar, indiki gepleşýärçäli, nädip bolsa, men şu wideony konsertden soň goýanmasam, ya konsertde mümkin bir goýýarlar. Konserti görüp inşallah 18 ýyllar men Türkmenin konsertini görmedim. Gözüm bilen baryp Türkmenistanyň Gaşlan Symfoni Orkestrine çykdy. Şoň wekillerini gördüm, talanlaşdym, goňjoglaryny ötdüm. Edepli, paýhasly, goňjoglaryny ötdüm. Konsertden görüp gelip şartlar, baratam, o ýerde siýasat ýok. O ýerde diňe, ýani bugün üçin, hoşal üçin we vatandaşlarymyzy gollama üçin çoň var ýa. Siýasat diňe gurbanlyk sebäbiň bar ýerine, ogurlyk bar ýerine biz siýasata götürýär. Sağ olun hemmäňize, indiki peşkeşler.